बारिश जो करता हमारी देता वो तुमको बता शर्मो हया के पर्दे गिरा के करनी है हमको खता ऐसी जिंदगी से दुनिया ऐसी जिद है अब तो है खुद को मिटाना होना है तुझ में फना Zigi, ön döre doğdun değil mi? Aydın yaşlı. Döre doğdun değil mi? Bu döre daldı. Bu ben öyle aldım mı? Benim sunuqat intelligensiyatının vekili yok mun. Öz pikrimi aytmagy maqul bildim. Bulaydım oğurluq aydım. Her aydımın ritmi ol ya. Ne düşünýändirler, sunuğa diýişýärler düşünýär. Bunu kän şol aydymyň düzgünne düşünmeýänler ogurluk diýip pikir edýärler. Я понимаю, что ты меня наебаешь, но, блядь, так смешно.